Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlygy baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Gepleşmelerin başynda Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi näme bilen tanışdyrýar. Türkmenistanyň prezidenti buýrag gol çekdi. Resmi näme alaklykda Türkmenistanyň ýokary we orta hünäri okuw mekdeplerini Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 3-nji iýulyna çykaran 1271-nji buýrag bilen okuwy kabul etmegiň belgilenen möhletini uzardyp, ony 2020-nji ýylyň 21-nji awgustynda tamamlamak, okuwy kabul etmek boýunça giriş seralaryny vilayet merkezlerine hem Aşgabat şäherine geçirmek tapşyryldy. Yurdumdan sağlık şpudunu ösürmeğin ileri tutulayan uğurlarının biri bolan Şipaxana Dinjar ulgamyny hormatly prezident tarapyndan durmuşa geçirilen hem watanymyzyň güllä ösmegine Türkmen halkynyň awadançylygyna gönükdirilen durmuş uğurlu siýasatynda aýratyn möhüm orunda geçýär. Soňky ýyllarda lukmançylyk, Şipaxana, Dinjar we siýahatçylyk maksatly sagalyş merkezleri, Şipaxanalar hem Dinjar merkezleriniň ornurçasy gurulyp ulanylmagy berildi. Şolaň birem Köpetdagyň Täsin künjegine ýerleşen Berdeňi Şipaxanasyr. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne hormatly prezidentiň tagalaty bilen Şipaxananyň täze binasy guruldy. Muňa özi bu çeşmeniň bejeriş mümkinçiligine has netijeli peýdalanmagy mümkinçilik berdi. Milli liderimiz yerli tebigy çeşmeleriň üren baý bejeriş mümkinçilikleriniň binýadyna ýurdumyň Şipaxana ulgamyny ösürmek meselelerini başynan Türkmenistan Melhemler Mekanatly kitabynda tebigat bilen sadaşykly ýaşamalygy Tebigatyň tenekar güýjüni bedeninde duýmalyk barda edilýär. Türkmenistanyň şipaxanalary tebigy sagalyş hem ykdysady mümkinçilikleriň utgaşydyr. Künjegiň tebigat tämizligi arasy da huwasy hem Berdeňi çeşmesiniň tenekar suwy adamyň näsaglykdan saplanmagy hem saglygynyň dikeldilmegi üçin oňoýly şertler döredýär. Bu çeşmeden sekundda 7 litr suw çykýar. Tebigat suwuň düzüminde 24 sany mikromadda bar. Hem bu suw sulfat, magni, kali mineral suwlarynyň toporuna girýär. Hormatly prezidentimiz Berdeňi suwunyň giň bejerçilik mümkinçiliklerini eýedigini belleýär. Hidrogeochimiýa talaplaryna laýykda Berdeňi mineral suwy bejeriş berhis häsiýetidir. Hem adamyň bedeniniň tiz dikeldilmegine, şeýle kesellere şolsanda ýokunç kesellerge garşy durnuqlygyny berkidýär. Häzirki wagtda alimler bu suwuň düzümini almy taýdan öwrenmegem dowam etdirýärler. Oňa täze bejeriş mümkinçiliklerini anyklaýarlar. Berdeňi Şipaxanasynda ilata gije unyň dowamyna hyzmat etmek üçin ähli derur şertler döredildi. Bu ýerde anyklaýyş hem bejeriş toplumlary bar. Bejeriş otolary iň döwri wap lukmançylyk enjamlary hem dünýä belli önüm önürçiligiň enjamlary bilen çözeldi. Anyklaýyş bölümi ultrases anyklaýyş enjamlary, ýüregiň elektrokardiografiýasy, damar gan basyşynyň gije unyň monitoringi bilen çözeldi. Mineral suwy bejerişiň esasy görnüşi bolup ol bejeriş wanalar üçin peýdalanylýar. Şipaxanada hormatly prezident bilen Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikratly köpçültli ilmi ensiklopediýasynyň hem çay melhem hem alham kitabyna getirilýän maglumatlar esasyna taýýarlanan dürli görnüşli çaýlar hödürlenilýär. Ma'lum bolýaly milli liderimiz ýurdumyň häzirki zaman sağlyk goruş urumyny ösürmekde fitoterapiýa uly ähmiýet berýär. Hem bu usulun gadimdan beri ata-babalarymyz tarapyndan sağlygy dikeltmek özüňi şähtaçyk duýmak üçin peýdalanyp gelenini taýýar. Bu usul häzirki wagtda Türkmenistanyň Şipaxana dikeldiş lukmançylygyny kämilleşdirmek babatyna möhümdir. Şipaxananyň çägini islenlik wagtda Berdeňi çeşmesine gelmäge isleýärler üçin goşmaçy şertler döredildi. Häzirki wagtda bu mineral çeşmesi adamlaryň saglygyny dikeltmekde almy esasy peýdalanylýar. Muňa Şipaxanada gurnulan häzirki zaman enjamlary ýardam berýär. Şolary bejeriş işlerini netijeli geçirmäge mümkinçilik berýär. Şipaxanada sany tehnologiýalary, hasam işiň özleşdirýän Şipaxana lukmanlary ýokary hünär derejesine eýdir. Milli liderimiň ýurdumyň Şipaxana ulgamyny innovasiýa urulan ösürmek meselelerini täzeçil çemeleşmesi, gyýytka möhletyň dowamyna Şipaxana binýadyny döwri waplaşdyrmagy, keselligiň öňüni almak, hem ilatyň saglygyny potulandyrmak boýunça işleň netijelerini ýokarlandyrmagy mümkinçilik berdi. Bugün keselleri bejermek hem saglygy potulandyrmak babatyna Türkmenistanyň Dinjar merkezleri hem Şipaxanalary dünýä derejesine çykýar. Şunu ýurdumyň lukmançylyk hyzmatlarynyň bejeriş terişleriniň eksporta bäsişi ýokarlanýar. Tebigy bejeriş terişleriniň ençemesi öz borçly aýratynlyklary bilen tapawutlanýar. Hormatly prezident bilen watanymyzyň halkara derejeli ägürt uly bejeriş tagalyş mümkinçilikleri barda aýtmak bilen Türkmen topragyny heniz açylmagyna hem alma barlygyny geçirilmegine garaşýan bejeriş häsiýetli künjekligiň köpdigini belleýär.
Belenir şeýary bu baýlyklaryň ählisi halkymyzyň hyzmatyna gönükdirler. Ma'lum şeýary ýurdumyzda howaň düzümine tozan bölejikleriniň möçüriniň hadadan artmagy bilen baglanyşykly häzirki wagtda howa şertleriniň adam medeniýetine ýa-ni oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtüklerini ulanmaga aýratyn ähmiýet berilýär. Şunuň bilen baglykda ýurdumyzda alınıp barlaýan çäreler ýylyklary dowam edýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda kesellere garşy göreşmek maksady bilen alınıp barlaýan işleňçäklerini, agyz burun örtüklerini ulanmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Ýurdumyzyň Dokma Senagat Ministrliginiň kärhanalary ekologiýa taýdan arasda serişdelerden häzirki zaman saglyk goraýyş talaplarynyň kadalaryna dolu laýyk gelýän agyz burun örtükleriniň önümçiligini işleňleşdirýär. Aşgabat, Gypçak, Gökdepe we paýtagtymyzdaky türkmenmaçy dokma toplumlaryny agyz burun örtükleriniň önümçiligi batly depkinlerde alınıp barylýar. Ma'lum bolýarly ýurdumyzda howaň düzümine tozan bölejikleriniň möçüriniň kadadan artmagy bilen baglanyşykly häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsiriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtükleriniň ulanmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Şeýle bolan soň örtüklüň önümçiligi toplumlaryň içinde aýratyn orun tutýar. Şeýle-de tikin önümçilik birleşiklerine de agyz burun örtükleriniň önümçiligine giň gerim berilýär. Şeýlelikde ýurdumyzda bu serişdelere bolan istekler dolu kanagatlanyrlýar. Şoň bilen baglylykda öndürilýän örtükler ýurdumyzyň dürli kunjeklerinde we paýtagtymyzda hereket edýän söwda merkezlerinde satýa çykyrylýar. Şol urwatyň özünde agyz burun örtükleriniň raýatlyň isteklerine laýyklykda sargytlar esasynda ýerine ýetirilýändiginden bellemeli. Muňa Thomson häzirki günlerini adamlyň saglygyna yarama täsiriň öňüni almakda aýratyn ähmiýetliler. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne gönden-göni arkada prezidentimiziň tagallasy bilen insan saglygynyň berkidilmegi, jemgyýetimizde sagdan durmuş ýörelgeleriniň pugtap berja edilmegi ogruny maksatnamalaryň işler amala aşyrylýar. Bu bolsa halkymyzyň saglyk ýagdaýynyň bellenen kadalary laýyk derejede saklanmagyny şertlendirýär. Şoň bilen birlikde ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamynyň işgärleri ila tarapynda bolup, degisli lukmansyl kadalarynyň berk berja edilmegi boýunça ýygy-giderli wagyn nesihat işlerini alyp barýarlar. Bu orada bellenen çäreler hataryna agyz burun örtükleriniň peýdalanylmagy bilen baglanyşykly meselelere de möhüm orun negişdiler. Ýurdumyzyň Dokma Senagaty Ministrliginiň kärhanalary türkmen topragyny ösdürilip ýetişdirilýän paýtadan taýýarlanan ekologiýa taýdan arasy we adam üçin ýakymly nak ýüplüklerden agyz burun örtüklerini taýýarlap halka ödürlýärler. Bu bolsa milli liderimiziň tawsyrlygyna laýyklykda halkymyzyň saglygyna yarama täsiriň öňüni almak we insan saglygyny ählilatdan belentde tutmak uğruna degişli işleň alınıp barylýanyny has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Hormatly prezidentimiň ýurdumyň telekeşigine berýän kömekdir gollawlaryny netijesinde berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe hususy ulgamyň önümçilik kuwat kämilleşip bazar gatnaşyklaryna bäsleşige okyply ýokary hili önümleri öndürmekde uly ösüşler gazanylýar. Eşewir telekeşileň ahlaky bilen yerli çygymalyň hasabyna öndürilýän guruluşyk önümleriniň möçürleri barha artýar. Mar welaýatynyň Uguthan etrabyna ýerleşen agaç gyryndasynyň dıkydlandyrylan gatlagyny öndürýän Agaýany hususy kärhanasyna da bu urda işler sağlaşykly ýola goýulýar. Hormat prezidentimiň ýurdumyzda hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada edýän aladalaryndan ruhlanyp dähme çekýän Uguthan etrabyna ýerleşen Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan Agaýany hususy kärhanasynyň bu ýeri gowrumly önümçilik destasynyň işçileriniň esasy maksady halkymyzyň guruluşyk önümlerine bolan ösen isleglerini kanagatlandyrmakdan ibaretdir. Owaçadan we agaç garynlaryndan önüm öňürýän bu destanyň umumy tutýan meýdany 3,5 hektar bolup, onda önümçilik, ýylmaýjy, laminerleýji we barlahana bölümleriniň binalary ýerleşýär. Önümçiligiň çygymalynyň 70 göteriminiň Owaçadan we agaç garynlaryndan bolmagy bolsa, destanyň esasy aýratynygydyr. Agaç garynlasynyň dıkylanyrylan gatlagyny taýýarlamak üçin zerur bolan ýerli çygymal ilkinji nowatda barlahana bölümine gözden geçirilip, oň dykyllygy we çygylygy barlanýar. Soňra önümçilik goýberler. Gowaça ballaklary iri we maýda görnüşli owradyjy enzamlarda owradylyp, guradylyp, oňa ýürüte ýelim garlýar. Soňra ýokary we gyzgyn basışly enzamlardan geçirilip, kesici enzama barýar we ölçew laýyk kesilip, taýýar önüm görnüşine getirilýär. Bu ýerde önümleriň ýüzüne dürli renkli laminat örtügini tutmak işlerim sağlaşykly ýola goýulýar.
Ýokarky ile taýýarlanýan dorly renkli önümler, dorly görnüşli mebelleri, tekçileri we gapylary ýasamakda, diýwalary örtmekde we beýleki gurulşyk işlerine ulanmak üçin amatly gurulşyk önüm bolturýar. Bu husus kärhana içerki bazarlarymyzda halkymyzyň bu önüme bolan isleglerini kanagatlandyrmaga uly ýardam etjek kärhanalaryň biridir. Türkmen telekeçileriniň ihlasy bilen bina edilen bu kärhanada her aýda şular ýaly ýokary hili gurulşyk önümleriniň uly tapgyrlary öndürilýär. Bu yerde esasan uzunluğu 2 metr 75 santimetr, ýyny 1 metr 83 santimetr, galynlygy 16 hemde 18 millimetre barabar bolan gurulşyk önüm öndürilýär. Bu önümler bilen herki wagtda esasan çerki bazarlarymyz üpşün edilýär. Ýurdumyzyň bir taraplygynyň 25 ýyllyk bayramyny uly zähmet üstünlikleri bilen garşylamagy maksat edilýän bu kärhananyň işleri şu günler ýokary hili gurulşyk önümlerini önermekde hassa joşgynly zähmet çekýärler. İçerki bazarlarymyzda gurulşyk önümleriniň bolçulugyny üpşün etmek baradaky işlere münasip goşantlygyny goşýan bu husus kärhananyň telekeçileri ýurdumynyň hususy ulgamyny ösdürmek barada uly işler alyp barýan hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzyň geljeki ösüşlerini nazarlayan milli maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde telekeçilige de hususy eýetçiligi uly orundaýyşydyr. Şundan uralanyp ýurdumyzy ösdürmek, ykdysadyetimizi hasamy kuwatlandyrmak uruny alınıp barýan işleri telekeçileri de hususy eýetçileri giňden çekmäge uly üns berilýär. Olara milli liderimiziň taýýarlaty bilen döwlet tarapyndan giň mümkinçilikler döredilýär. Şeýle mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanýan telekeçi kärhanalaryň biri Ahir vilayatynyň Änew şäherine ýerleşýän Datmeny harit nişanly hususy kärhanasydyr. Datmeny harit nişanly hususy kärhanasynyň döredilýäni 10 şokly köp wagt geçmedigen bolsa, olaň iş ümdigi barha batlanýar. Buýrmalar esasynda her bir müşteriniň islegini nazarda tutup, her bir önümiň kiline hem tagamyna aýratyn üns berýän bu hususy kärhananyň az bir işgärleri karamel hurşly Hunjuk hememe kakos kulkösü örtülöni kökölöň birnäçe görnüşlerini, hememe durly renkli marmelat süýjülerini önermek işlerini döwrüň ösen talabına laýykda alyp barýardyr. Kandidator önümler bilen bir hatarda kärhanada esasy ýol goýulan işleň biri günlük sarp edilýän nahar duzyny gaplamak bolup durýar. Hususy kärhanada gaplanýan nahar duzy ýurdumyzyň Balkyn vilayatynyň Aqulum şäherjesinden getirilýär. Bu ýerde her günne duzyň ortaça 5 tonasy ýotlaşyrylyp, halkymyza getirilýär. Kärhanada gaplanýan nahar duzy ilki bilen awtomatlaşyrylan enjam arkaly adam sağlygyna ziýanly moddalardan dogry araslanýar. Duzy arasalamak işleri birnäçe tapgyrlarda alınıp barylyp, sorjy enjamlar hem magnit taýýaçyklarynyň kömegi bilen nahar duzy düdümindäki ownuq daşlardan hem demir börejiklerden saplanýar. Ziýanly moddalardan saplanan duzylar ýürütü ýuwjy enjama geçirilip, 3 tapgyrda ýuwlýar. Ýuwmak işleri talabalaryk ýerine ýetirilenden soňra nahar duzynyň hasam arasy bolmak üçin gaýtadan ýene ikinji gedegem arasalamak işleri ýola goýulan. Şondan soňra bolsa duzylar awtomatlaşdyrylan gowrudyjy hem gowrudy enjamlara oý berilýär. Bu ýerde 170 gradus gowrunlykdaky ýürütü peşde gowratmak hem gowurmak işleri amala aşylanan soňra bolsa, ýarym kilogram agramdaky owdan gaplara şeýlede 25 kilogram agramdaky uly halta gaplara gaplanýar. Bu ýerdäki önümleň öndürilen senesi hem yaramlyk möhredem awtomatik usuly belli edilýär. Kärhananyň geçkinli haritlarynyň ýurdumyň welaýatlaryna hem paýtatymyň aşağı şäheriniň sowda merkezlerine ýygydarly urulýan hem aýratyn bellemek gerek. Hormatly prezidentiň taýytly taýýarlarynyň ruhlanýan kärhananyň azbir hem zähmet söýür işgärleriniň tutanýarly zähmetleri olaň öz öňlerine goýan asly maksatlarynyň murat tapşyklyklaryna bolan anamy putolanýar. Gahrman arkadamyzyň hususy ulgamy ösdürmekde döredip berýän giň mümkinçilikleri gün saýyn ýokarlanyp hususy kärhanalarda täze tehnologiýadan ornaşdyrylmagy önerilýän ady önümleriniň hil derejeleriniň barha gowranmagyna ýardam edýär. Ýurdumyň işgör telekeçileri ahlasy zähmet çekip Türkmenistan beýtaraplaryň mekaniýalynyň her bir günde zähmet üstünliklerini weselýär. Marşaýerine ýerleşýän täzäý süýt we süýt önümlerini önerýän hususy kärhanasyna da bazar gatnaşyklar şertlerine işlenilip, döwletimiziň baky taraplarynyň 25 ýyllyk toýuny şu günlerden zähmet sowgatlar taýýarlanýar. Gahrman arkadamyzyň ýurdumyzyň kiçik we orta telekeçiligi ösdürmekde amala aşyrýan döwlet ähmiýetli işleri halkymyzyň azyk önümleri bilen üpsün edilmegine münasip goşant goşýan telekeçileri joşgunly zähmet çekmeklige ruhlandyrýar. Ýurdumyzda hereket edýän hususy kärhanalaryň daşary ýurtlaryň dünýä belli kompaniýalarynyň kämil tehnologiýa enjamlary bilen üpsün edilmegi, olarda öndürilýän azyk önümleriniň arasy we ýokary hilli bolmagyna giň ýardam edýär.
Türkmenistanyň Fenagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan täze ay süýt we süýt önümlerini öndürýän hususy karhanasynda öndürilýän önümleri alyjylar tarapyndan gün saýyn istek artyp, şol önümler halkymyza eliter bagadan ödürilenýär. Bu hususy karhanada süýt önümlerini gaýtadan işleýän kämil tehnologiýaly enjamlaryň köp sanly ornaşdyrylandyr. Bu ýerde işler talaba laýyk ýola goýulyp, günnelik öndürilýän süýt önümleri ýokary hilliligi bilen tapawutlanýar. Kärhanada öndürilýän gatyk, gaýmak, aýran we doňdurma önümleriniň bir näçe görünüşleri kämil enzamlaryň kömegi bilen owadan gaplara gaplanýar. Bu adyk önümleri ýurdumyzyň içerki bazaryna uly istek bildirilýän harit önümleridir. Hususy kärhanaň agdyr işgärleri ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny ösdürmeklige öz munasyp goşuntlaryny goşup, häzirki wagtda hasam joşgunly zähmet çekýärler. Olar alyjylaryň ösen isteklerini dolu kanagatlandyrmak üçin geljekde süýt önümleriniň täze görünüşlerini öndürmekligi maksat edinýärler. Täze ay hususy kärhanasynyň işgärleri ýurdumyzyň işewur telekeçilerine döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin gahrman arkadamynyň adyna tüýsürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Diyarımızın ovu hocalygyny düýpli özgörtmeler durmuşa geçirýän hormatly prezidentiň taýsy tagalary esasynda halkymyzyň dürli ady önümlerine bolan isegini kanagatlandyrmakda giň göçörli işler durmuşa geçirilýär. Bu wagtda ýurdumyzyň daýhanlaryna ene toprakdan bol hasyl öndürmekde, göýek we bakça ekinleriniň hemem miweleň hasylyny talaba laýyk saklamakda düredilen mümkinçilikler hem bellenilmäge munasipdir. Şuňky günü daýhanlamyzyň ihlasy bilen ýetişdirilen hasylyň bir bölegi ak bazarlara hemem sowda nukatlaryna urdulsa, bir bölegi ýürüýte sowdaja ammarlara ýerleşdirilýär. Bu urda Liverpool aýatynyň miwe owu hojalyk Fenagat Birleşiginiň işgärleri tarapyndan munasyp işler alyp barylýar. Türkmenistan diyarımızda hormatly prezidentiň halkymyza ýylyň iseni pasynda ýokary hili ter göýek bakça hemem miwe önümleri şeýle yer almasy bilen düşünmek baradaky tapşyryklaryny üstünlikle amal etmekde iýdigderli tutumly işler durmuşa geçirilýär. Bu wagtda Liverpool aýatynyň miwe owu hojalyk Fenagat Birleşiginiň işgärleri tarapyndan munasyp işler ýoly goýulýar. Häzirki wagtda bu öňde goýan wezipeleri amal etmekde Fenagat Birleşiginde sowdaja ammarlaryň ikisi hereket edip, olaryň biri 1000 tonnalyk, hemem beýlekisi bolsa 3000 tonnalyk sowdaja ammarlardyr. Döwrewap tilsimatlary ulanyp gurulyp olanylmagy berilen 3000 tonnalyk döwrewap sowdaja ammar Türkmenawa şäheriniň ikinji Fenagat bolugyna ýerleşýär. Ýeri gelene belletek häzirki mowsumda ýetişdirilen hasyly sowdaja çekmekde uly ähmiýeti eýe bolan büýük kuwatly diýetga bilen birlikde sowdajalar mümkinçiligini ýürütülüşdirilen 5-10 hemem 20 tonnalyk ýük awtologlarynyň jemi 8-siniň hyzmatyndan netijeli peýdalanylýar. Bu sowdaja ammaryň ulanışa berilmegi Liverpool aýatynyň miwe owu hojalyk Fenagat Birleşiginiň işgärleriniň alyp barýan işlerini hasam talaba laýyk ýola goýmagy uly şert öretdi. Umumana 4 hektar meýdana ýerleşýän häzirki zaman tehnologiýalar bilen dolu üpçünedilen döwrewap ammar sowdaja jaýlarynyň 23-sinden ibaratdyr. Bu sowdaja ammar jaýlary welaýatyň baý daýhanlary tarapyndan ýetişdirilen göýek miwe hemem bakça önümlerini şeýle-de yer almasyny uzak wagtlap saklamagy niýetlenýär. Merim Murşiýaly hormatly prezidentiň owu hojalyk ulgamyna durmuşa geçirýän ýetigderli özgörtmeleri şeýle-de baý daýhanlara berilýän ýakynyň kömek gollawlaryny netijesinde mewsumda ene toprakdan bol hasyl alnyp gelýär. Döwrewap usulyň hemem dünýä tejribesiniň giňden ornaşdyrmagy bilen hasyllyk ýyl-ýylan ýokarlanýar. Bu sowdajalygyň gurulyp ulanylmagy berilmegi bilen Liverpool baý daýhanlaryň ýetişdirýän bol hasylyny diňe bir hasyl ýylamak mewsumyna däl, eýsem ýylyň iseni pasynda ýokary hili hemem terligini ýylaty götürilmegiň giň mümkinçilikleri döredildi. Anha şugun kunada Türkmenistan beý taraplyň mekaniýasyna baý daýhanlamydan ýetişdiren göýek hemem miwe önümleri iýdigderli sowdaja ammara çekilýär. Bu sowdajalygyň esasy aýratynlygy önümleri kada laýykda ýerleşdirilip, belli derejede hemem çyğylykda saklanylýar. Olsa bu ýerde saklanylýan önümleriň terligini saklap, adam beden üçin gerekli olan ýukumlaryň dolu saklanyp galmagyny şert öredýär. Bu olsa şeýle amal aşyrylýan tutumly işleň ýurdumyzda adyk bolçuryny öwretmek bilen birlikde insan sağlygyny gorap saklamakda, hemem berkitmekde de utgoşukly işleň alnyp barylýan ony görkezýär. Sowdaja ammar döwrewap terede bilen üçindirenler. Ýürütülüşlerini awtologlar bilen getirilen önümleriň agramy ketgitenden soňra uzak wagtlap saklanmagy niýetlenip, önümleri ýürüýte saýlanyş hemem gözden geçiriş bölümine geçirilýär. Bu ýerde hil barlygy şeýle-de derejesi ketgitlenme üçin sinaglar alınýar. Alınan sinaglar sowdaja ammaryň idara binasyna ýerleşýän ýürüýte häzirki zaman enjamlar bilen ornaşdyrylan barlykhana bölümini ýürüýte hünärmenler tarapyndan barladan geçirilýär.
Hil derejesi talabla kesitilen önümler soňra görnüşlere laýykda seçilip araslaranyp ýürüýte gaplara ýerleşdirilýär. Ýürüýte gaplara gaplanan önümleri 24 saatyň içinde ýürüýte saýlanyş hemem gözden geçiriş bölüminiň howa derejesinde saklanylmak bilen diňeşenden soňra soňgudyjy ammaryň niýetlenen soňgudyjy jaýlaryna geçirilip ýerleşdirilýär. Soňgudyjy ammar jaýlaryna saklanylýan önümler her aýda bir gedek ýürüýte belenilen tertipde gözegçilikden geçirilýär. Saklanylýan ýokary hili önümler ýylyň gerekli mewsuminde ýylydarly sarp edijere urdurýar. Täze soňgudyjy ammarynyň işe girdilmegi ilaty bol hemem ter gök meýwe we bagçy ürünleri üçin etmekde. Liverpool aýatynyň meýwe owy hoşuluk senat birleşiginiň işgärleriniň öňünde ýene de bir täze mümkinçilikleri hemem şertler döretdi. Bu dördürip berilýän ajaýyp şertlerden göňüňde ruhlanýan senat birleşiginiň işgärleri her bir tutumy ýylynyň eşretlik hemem bolylyn durmuşda ýaşamagy urna alady diýen gahrman alkydamyza alkyşlaryny aýdarar. Hormatly prezident budan ýurdumyzy bagy bosanlyga, gül-güldarlyga örmek baradaky öňde goýan aýdym wezipelerinden uralýan Daşowut welaýatynyň bagwanlarynyň häzir günlerde durmuşa geçirýän işleri ýürüýte belenilmäge münasipdir. Olar halkymyzyň bereketli taşaklarynyň nady nymatlardan, datly meýwelerden dolu bolmak üçin tutun ýerli zähmet çekýärdir. Häzir günlerde welaýatda gök we bagça ekinlerinden, meýweli baglardan bol hasyl alma urnaky işler ýokary dep günlerde dowam etdirilýär. Muňa özi ýurdumyň ilatyny öz toprağymyza önürleýän önümler bilen ygtybarly üçin etmäge munasip goşandyr. Bu urda daýatynyň ähli etraplarynyň bagwanlary özleriniň nusgulyk işleri bilen tapawutlanýarlar. Bir näçe hektar meýdan tutýan baglardan her ýyly dürli görnüşli meýweliň bereketli hasyl alınýar. Aýratynam alma bagyndan öndürilýän hasylyň muktary ýyldan ýyla köpelýär. Bagwanlar bagsyl hojalyklaryny erik, alma, ülje, arma, setdary we başga da bir näçe meýweli baglar bilen bir hatarda alma gazyny ekmek, olardan bol hasyl almak barada da uly aradalary diýerler. Netijede sol meýweli agaçlar gözüňe dokunurýar. Şeýlelikde hojalyklarda ýetişdirilen meýweler ak badarlarymyzyň bereketine bereket goşýar. Her bir düýp meýweli agazyň ösdürilip ýetişdiriliş tilfimini gowulýan bagwanlyň köp bolmagy aýratyn bellenmäge münasipdir. Welaýatyň ähli etraplaryna da bagwançylyk bilen meşgullanýan ýeri eler barhartýar. Hormatly prezidentimiň döredip berýän giň mümkinçilikleri olary täzeden-täze zähmet ýeňişlerine ruhlandyrýar. Tejribeli bagwanlyň görelesine erýän adamlaryň hatarlaryny barhartýar. Bu bolsa welaýatda bagçylyk ulgamynyň hasam giňelmegine şert töredýär. Welaýatyň bagwanlary hormatly prezidentimiň bagçylygy ösdürmekdäki döredip berýän ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanyp, täze üstünliklere tarap önümli barýarlar. Bu bolsa Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýylynda da ak badarlarymyzyň dürli meýwe önümlerinden dolu boljakdygynyň kepildir. Olar hormatly prezidentimiň tapşyryklaryna we görkezmelerine laýyklykda özümizi öndürilýän gök, bakça we meýwe önümleriniň mukdarynyň artdyrylmagyna da özleriniň münasip goşuntylaryny goşýarlar. Şu wagtda Daşowut şäherindäki Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň Owa Hojalyk Ilmi Öňümçilik merkeziniň Akdepe Ilmi Öňümçilik Sina hojalygynyň bagwanlarynyň nusgulyk işleri bilen tapawutlanýanlyklaryny bellemek ýakymlydyr. Ýakymly ýygy we tagam bilen tapawutlanýan alma vitaminleri we minerallary baý iň ýokymly meýweleň bir hasaplanýar. Oň ýürek damar kesellerine we bedeniň gorunma ukybynyň güýçlenmegine täsiri uludyr. Almaň düzümindäki peýdaly maddeler ýaglary we holesterinleri aýyrmaga kömek edýär. Esasanam ýaşyl almaň düzümindäki kali hemde kalsiy maddeleri ýürek mislalaryna gerekli maddeler berýär. Alma adam bedeniniň kesellere garşy durmak ukybyny ýokarlandyrýar. Şoň ýalym alma demire baý bolup ganalyk keseliniň öňüne alýar. Şuňa meňdeş peýdaly taraplary üçin alma agajy halkymyzyň iň köpçülikliň ekýän meýweli agajydyr. Bu bolsa ýylatymyzy özümizi öndürilýän dürli meýwe önümleri bilen bolylyn üpçün etmeklige özleriniň münasip goşuntylaryny goşýan Daşowut welaýatynyň bagwanlarynyň almanyň bol hasylyny kemale getirmek urnaky joşgunly zähmetiniň ýerine düşýänligine güwa geçýär. Onu welaýatyň haýsy etrabyny, haýsy bir daýhan birleşigine barsaňam tutuş aýdynlygy bilen görmek bolýar. Welaýatyň etraplaryny baglardan alynýan meýweleň mukdarynyň artdyrylmagy üçin kärenisi bagwanlar baglarda geçirilýän işiň depkinini gowşatmaýarlar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösürmek maksatnamasyna da meýwe önümleriniň öndürülüşini artdyrmak, ýurdumyzyň ilatyny özümizi öndürilýän önümleri bilen ygtybarly üçin etmek ileri tutulýan ugrularyň biridir. Bu wagtda welaýatda durmuşa geçirilýän işler maksatnamaň üstünlikli ýerine ýetirilýänligine şaýatlyk edýär. Atadary görk berýän meýweli baglar muň aýdyň misalydyr.
Şunlar vilayetde miwelen bol hasyl kemale getirildi. Olar öz wagtynda ýygnamak we ilata etirmek boýunça da maksady okkully işler gyzgalaňly dowam etdirilýär. Muňa Türkmenistan bir taraplyg mekaniýalynyň üstünlikleri beslenjekdigine şaýatlyk edýär. Vilayetin bagwanlary güneşli diyarymyzda döredilýän göňüljay şertler üçin Mehriban arkadagymyza tüý sürekden alkyşaýdýarlar hemde hemiselik bir taraplygymyzyň 25 ýyllyk toýuny munasip zähmet sowgatlaryny taýýarlaýarlar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň vilayatyna we paýtagtyň Aşgabatda 17-nji iýulda saat 20-den 18-nji iýulda saat 20-ne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat boldugynyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna azken burtly howa borup Demiralky motordan tedek sekundy 7-10 km ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 23-28 gradus maýl gündüzine 37-42 gradus ysy, kenary taraplaryna 31-36 gradus maýl borar. Ahal vilayatyna az burtly howa borup Demiralky motordan tedek sekundy 8-13 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 22-27 gradus maýl gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Mar vilayatyna az burtly howa borup Demiralky motordan tedek sekundy 9-4 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 23-28 gradus maýl gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Lewak vilayatyna az burtly howa borup Demiralky motordan tedek sekundy 9-4 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 23-28 gradus maýl gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Daşowut vilayatyna azken burtly howa borup Demiralky motordan tedek sekundy 6-11 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 22-27 gradus maýl gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Paýtagtyň Aşgabatda az burtly howa borup Demiralky motordan tedek sekundy 8-11 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 24-26 gradus maýl gündüzine 39-41 gradus ysy bolar. Şeýle-de ýurdumyň boýunça iýul aýynyň 18-ine magnit hadisatynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy başlaýar. Edi watandaşlar, şunlar howan dömünde tozan böreçikleriniň meşhurnyň qadadan 15 oturum artmagy bilen baglanyşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam medenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýäs. Mehriban ýylaşar, bu dizi günleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenik pasanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary ýetişmede jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri ösenýär. Ähli ötüşleriň ödününde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşla bolun, edi dileşer.